Ýaşy goşulyp şamyla pavilyon alypdyr. Onu oturup pikirlen görýän bolar. Ýaşy goşulyp ýerde göçme restoran bap ýer. Sen pikiriňçe oňarar diýärmi? Şey diýip sora berýän bir tarapyny analiz edip göreli. Ýaşy goşulypy bir nemesi bar. Wizetini bir wagt gördüm. Meryem Hanım Muhammed bilen gepleşikler bar. Humor bilen satiran tapawyny sorady. Şonda ýaşy goşulyp soragyň jogabyny bergelmedi. Satira bilen humorun näme tapawydy bar? İkisem komediýan bir uğru da. Doğrumu? Satira näme, humor näme? Yönü şu an ýaşy goşulyp diýlenme kelle näme gelýär? Gülpü, hoşbalyk, gyzykly pursatlar, wäşilik, bu näme bolar? Ýaşy goşulyp özüni bir marka edip ikinji adam özi video production, video gösterdi. Yani özüňi fiziki işlemek bir var, komanda kurup, doğru adamlar ýerge ýetirip, biznes etmek bir var. Yani şonu kurmak da ýaşy goşulyp. Eger şondan uğralsam, häzir şamyla pavilýonda da uldusan bir zat ederim kan. Yani men şu ödügüm bolan toňma çeýle bir gyzyklar. Şu adamny hemme nemelere gyzyklanyp gidip başladyk da şeýlelerle gurlaşyp başladyk. Şol maňa bundan soňky ädimler nähile hereket eder. Nähile nähile ýol alar. Şolar maňa bizden gyzykdy. Sebäbi men ýaşy goşulypyň şu adymy gördüm. Bu adamlar saýlar geçip iýlen kiýala bir zat etjek bolar. Özüne mahsus bir zat tapýar. Çağlar, ýadyňyzdan bir sora berdiňiz arada. Men ýöne TikTokda akylly zatlar paýlaşyp ýörmolyn, öz aklyň gutarany okun kaka diýdiň ha. Ýadyňdamy? Indi men şonu bir eksperimentin üstü bilen size düşündirmek üçin şu atdyr toparly adam alyp geldim. Gelin şu eksperiment geçireli. Men akylly zatlar paýlaşsam gutarany okun. Size maňa kömek edersiňiz. Her eliňizde bir şey alyň. Aha. Häzir men özüme birini alayım. Indi aýdaly şu şem bilen hersi bir adam. Şeýle düşünüň bolýarmy? Inem çyrany süreli. Indi şu wagt nähili şu komnatyň içine nähili boldy? Garanky boldy dor, dämi? Görmek kıyın bir vereyim. Aýdaly şu adamlaryň biri bilimli. Bazatlar bilýär. Indi komnatyň içinde nähili boldy? Şem ýanan soň. Häzir şemme goýja ýansyn. Täze şemme bolan soň ýanmasy kynanýar. Indi bu adam bilýän zadyny başga bir adamy öwredýär. Yani bu şem başga bir şem ýakýar. Indi nähili boldy komnat? Has ýakty boldy. Dogry moýdum, has ýakty boldy. Indi bu adama öz bilýän zadyny ýene bir adam öwredýär. Indi senem oň bilen o şemi ýakyp goýber, ýanyp duran şemiň bilen. Senem bilýän zadyny öwredýär. Aha. Enem jiginkini yak. Enem oň bilen bärkini yak. Aha. Ana. Indi nähili bol komnatyň içi? Has ýakty bir-birimiz arkaýyn görýäs, dogry, dämi? Indi eksperimentin düşündirjek bolýan zady näme? Haçan adamlar öz bilýän zadyny başga bir adam bilen paýlaşsa, şonça bilim näme diýen ekeni? Köpelýän eken. Azalmaýar, gutarmaýar. Gaýtam durmuşymyz aňsatlaşýar. Näçe köp adam köp zatlary bilse, şonça da durmuş ýeňilleşýär. Edil şu garanky komnaty şu şemleriň näçe köpelýüçi ýaktyrylýaly. Düşünüňizmi? Şonça ýene bilýän zadyňyzy hökman hemişe başga adamlar bilen paýlaşyp geliň. Netijanem özüň çykyr. Halipam, size şeyler sorawa, men özüme goýjak ýyl gözleýän, özüne anamlygynyň häsiýetler nähili bolýan aýdyp beran kyn bolmasaňyz. Demek özüne ananyan, ananmayanlygynyň tapawyny bilesin gelýär, toýmy? Özüne ananyanlyk, meselem
özünün fiilenmeyen, format koyulmayan yerden arkayn top gidip bilýär. Fiilenmeyen gatnaşygynyň ýeke galmakdan gorkman gidip bilýär. Özüne önemliýip ýaşaýşa höwes, ilham döredip bilýär. Başgalar bilen hiç ýerde özüni deňeşdirip bilýär. Ýeke jaýda bilen o da düýünkü özüni deňeşdirip bilýär. Men şuň düýünkümde has gowlanmam. Özüne önemliýip meselem özüm saýlaýar, özüm söýýär. Ölçülemeyen zaten, edilmeyen hareketlerine arkayn yok deyip bilýär. Hinde özüni içine günahkar duýanak. Ýene de öz önemliği diýendir, öz kemçilikleri bilen özüni bir töwrükde kabul edip bilýär. Hiç bir adam izyan däldigini düşünüp bilýär. Ýene bu özüni önemliligini kriteriýalar alaýaly. Özüni önemsizligini bar. Olar meselem özüni önemliği ilham döredýän bolsa, özüni önemsizligi başgalara görüpçilik, ya başgalar bilen özüni deňeşdirmek, özüni pes baha garamak, özünün fiilenmeyen, hormat koyulmayan yerine ýeke galmak duýgusyndan gorkup, şo gatnaşykda galmagy, özüne önemsizligi, islemeýän hareketlerini ýok diýip bilmeýär, başgalar gowunda degmekden gorkýar. Şeýlelikde başgalar durmuşyny ýaşaýar. Umuman önemsiz diýenimde akyllam özüne önemli diýip bilýär, akmagam özüne önemli diýip bilýär. Ýöne esasen önemli diýen söýüň manysy edýän hareketlerimizde, pikirlerimizde, duýgularymyzda, emosiýalarimyzda düşünüp bilmek. Her bir edýän hareketimiň sebäbini anlap bilmek. Ana şonda özüne önemlilik görýär. Bah, kıynaken ay halipa men onu özüne önemsizligi gözläýin mi iňolsun? Garyplyk bilen baýlyk kimin has oduny bardy öz arana jedel edipdirler. Jedel uzağa çekipdir. Hiç düşünüp bilmändiler. Iň soňunda bir netije getdirler. Öňümizden kim çyksa şonuň soralypdirler. Ay bolýar gidip barýarlar, orta ýaşly bir adam çykypdyr. Oňam öňüne çykyp ýüregini atdyrlar. Biziň dawamyz diňe sen çöp bilýän diýipdir. Aýtgan diýipdir, haýsymyz has odun diýipdir. Aýoly pikirlenip durupdyr. Garyplyk odun diýseme, baýlyk öýkeläp gitjek menen diýipdir. Baýlyk odun diýsemem, garyplyk üstüme topulup men gorkuzjak diýipdir. Nähili bollaý diýip içine gepledip durupdyr bir salymda. Beýdip diýipdir, üstüme agyp dursaňyz men jogap aýdyp bilmerim diýipdir. Siz bir eýlek bir ýöreňizle men bir gowy sinnaýyn göreýin. Bolýar diýip iksem bir metr gowurjak bolup eýlek göräpdirler, beýlek göräpdirler. Ana aýtda haýkymda odan neklerin soňra netijeni sorapdyrlar. Ulam şeýle diýipdir. Garyplyk. Sen gidip barýakan ýeňsäňden teretden juda owadan, ajaýyp diýip. Baýlyk sen bolsa, yüzüň bärik öwrüňde seretsen, gelýärken ören owadan juda gözellik. Näçin TikTok takylar, Instagram takylar, umuman biz köpçülüge değişti bir zat edemizde ilkinji bolup biz edenler diýip şonu hukman aýtjak bolýar, şonu marketingde ulanjak bolýar. Men pikirimçe boy kişi köpçülük üçin bir zat edenni, ol podcast, bir ýerde bloger bolup başlamak, belli bir uğurda bloger bolup başlamak, bir zat edip başlamak, bir şonýal bir iş edenni iň gowsy bolasy gelýär, iň gowsy bolup bilmesem ilkinji bir bolaýyn diýär. O ilkinji bolsa şoň ilkinjiden aýtjak bolýar. Men şonu kellemde şuňa meňdedýän. Meselem siz 10-15 adamlyk maşgalada birinji bolup turupsyňyz, ýöne hiç kim görmändir. Çepasiz bäşiň ýadyna ýerden oýandyňyz, 10-15 minut TikTok seyretdiňiz, täzeden ýatdyňyz. Onuň o adamlar onu ýerde oýanyp eýam aýagy üstünde turýanyzdy. Birinji men turdum diýip her kim aýtjak bolýan ýaly görýän. Birinji bolup plan zady etdim diýen adamyň dırjaşmasyny. Eger ol ýerden bäşiň ýadyna turup beýle kiler oýunynça her kimiň hawa şol ýerden bady diýip şaýat bolsa, şolna hakykatdan birinji turdugy bolýar. Meň aýtjak bolýanym, şol ilkinji bir zady başladan adam beýle kilerim şo zatlar başladyp üýüşüp şo zat eýam trend bolup başlandan soň her kim birinji şo badow diýip görkezdi, şo hakykatdan birinji badow bolýar. Ve şoň özüniň aýtmagyna gerek galanok. Tersine bolsa, hiç kim şoňa ünsem berenok, radem edenok olam diýär. Birinji men şunu etdim. Bolýar. Daşar ýurt TikTokerler bizem görýär, bizem edip bilerdik ýöne saňa neme nesip edipdir. Bolýar gutlaýan. Men
İminne birinci biz şunu etdik diyen için görmedik zatlanma. Şon ýaly men kellem näme gitti. No, prosta tak reklam eden bolsa men görürdüm. Meňe pikirim şon ýaly, siziň pikiriňiz kommentarlarda garaşýar. Şu videony şolar ýaly ilkinji bolup türkmen mediasyna bir zada başlan dostluğuna uğradım. Göreliň näme başladyk. Şun ýaly pikirlerimi beýan etýän videolarmy halýan bolsaňyz atpiska, şantaj, montaj taýgalyň. Ýadyňyzda bolsa, geçenki videolarda ýyldyrmagyň görnüşleri hakynda aýdyp geçipdik. Ýöne bu gezek ağlamagyň görnüşleri hakynda. Birinji şumjormak bolanyna gözüň ýaşy, gözüň owasyna emele gelmegi. İkinji ağlamjylamak, üçünji müzörmek ejile ağlamak, dördünji izillemek, bu ýzyny özümen ağlamak, beşinji soja ağlamak, altıncı korkullamak, yedinci hamsıkmak, sekizinci kemşermek bolanda da kiçik çağlar ağlamagy, hırçlaryny, ýani aşağı dodaklaryny çöwürip ağlamagy, 9-njy ağlamak, 10-njy ýyglamak, 11-nji eňremek bolanda da zaryna ağlamak, 12-nji möňürmek hem uly ses bilen ağlamak, 13-njim hünürýanam yer wagtla ağlamak bolýar. Eýdinam size oýan, ileşer alyp çykyň. Sag bolun, ýaşylyk daýatlaşalyň.